Hemeceğine salam, men Altın. Havarsız qalma gepleşeğin 167. bölümüne hoş geldiniz. Dostlar, geçen hepde aydıp geçipdim. Yeni aydıp geçen. YouTube dolu şekilli öllü. YouTube'un nem için beyle bolonunu bize bilyäs, yönü aydıp durbok hükman del. Muňa garamazdan dostlar, biz her hepdenin birinci günü Türkmenistan saady bilen 20:00'da biz size täzelikleri yetirip dururuz. Ona näme dostlar, sizde nä gollo, bizde nem netije kanala agza bolmaly, like koymaly, tesirleri yazmaly. Geçen bölüm tesirleri okudum, molun köp kişi aydıptır näme üçin Mediatama logosu yok deyip. Sebäbi biz wagtlaýynça studiýamyzy çalışdyk. Spor täzeliklerini İslam döwletlerinin arasında geçirilen yarışda Yıldız Jumabayewa ilkinci medali kazanmagy başardy. Berekella Yıldız, sen adyňa begenýäs, buýsanýas. Boyunca Türkmen türgönlerine üstünlükli çıkış ettiler. Hakem tapawutlanan milli ýygynyň türgeni Yıldız Jumabayewa 3-nji bayrakly orna münasip bolup, ýaşyl tuğumudy beledde parlatyny üstünlük arzu edýär. Yeni bir buýsancymyz Kristina Shermetova 2 medala eýe boldy. 1 altyn medal, 1 kümüş medal. Kristina, sen bizi hasan beýenlerdiň, buýsanlardyň berekella diňe öňe. 55 kilogram agram derejetinde gyýlaryň ýarşyna çykyş eden ýylysymyz Kristina Shermetova kümüş medala münasip boldy. Silterläp götürmek boýunça 89 kilogram agram galdyran türkmen türgeni ýarşyň bu görnüş boýunça altyn medala eýe boldy. Ştangan itekläp galdyrmakda bolsa 105 kilogram agramlary götürmeň hötdesinden gelen Türkmenistanyň gyzy kümüş medali münasip boldy. Klip täzeliklerine Azat Dönmez bilen başlaýar. Azat Dönmez öz stilini aýdymna täze klip göndürildi. Sen bolmasan men bolman, ýene ýolumyz uzaklaşýar bizi. Indi almak kyn bolýar sensiz demi. Ýüregimiň içinde sakladym seni. Meni ýatlap aýdarsın bu sevgi aýdymy. Eýrany türkmen gardaşymyz Emir Rasen täzelik göndürildi. Asla çökmüş yüreğimi dövmen negmen gaşını dövtem yüreğini dillap yaşını diydin minnet kölegede yatma tilka dost deyip sırpıp batma daş dur diydin kahır gadaktan sallanman çürü tanaptan söydün çınnan hilesiz sır saklandın timesiz dil ucundan gargasan çın yürekten yalqasan senin menden habarlı hayır duana varmasam. Dostlar, endiki täzelik çağalardan kevelik gruppasy Gelin Aydym Aydaly. Gelin aydym aydaly, aydym altın kanaty, hoşu wazar namalar, dünýämiziň zynaty. Gelin aydym aydaly, aydym altın kanaty, hoşu wazar namalar, dünýämiziň zynaty. Ýagşynyň kanalynda Maral Durduýewa şeýlerek video paýlaşypdyr. Meniň pikirimçe Maral Durduýewanyň gyzynyň durmuş toýundan bir bölek. Bat, bu batçylygyňy doýup bilmek ekeni. Bugun men bir mehriban enäniň ak süýdüni haklan. Sarpasyny münasip saklan perden tökmünne. Rızky halal, bir ojagyň gelini hökmünne şol duýga eýe boldum. Azat Dönmez bilen Mehri Pirkuliýewa konsertden täze video göndüriläpdir. Asmani aylanaly dünýäni aylanaly süýämi senim maňa süýändi. Asmani aylanaly dünýäni aylanaly süýämi senem maňa süýändi. Inni gelýäs Jeytunuryň iň gowran şahajagy Halk Aydym Time şahajagyna Maýsa Muradowa näzliniň. Barkandy
Dostlar, MP3 şarjygyna Karvila bilen başlaýar. Bu oglan hem DJ, hem saz ýazýar, hem talantly. Instagram täzeliklerine ýakyna Dowran Saparovdan täzelik bar. Mehriban dinleýijiler, buna repa bilen bir täze aýdym ýazdyk. Göwnüňizden turur diýip umyt edýän Balkan gözelin. Instagram täzeliklerin yene biri Türkmenistanyň iň ulu akkauntlaryň biri Tamabaşlar akkaunty, ýagny Kemal. Kemalyň bugun durmuş toýy, Kemaly tüý süremizden gutlaýas, bagtly bolun. Sonra gene cevaptı ol. Dostlar, bu hepde online gepleşigimizde betinden rapper mehman boldy. Nesip bolsa şu hepdäniň 4-nji güni çykar. Siziň pikiriňizçe haýsy rapper mehman boldy? Tesirlerde belläliň. Indi gelýär iň gowran şajyklarymyzyň biri, könülleri ýatlar şajygymyzda Baba Murat Hamdamow saýadym. Garip bolup gam köyünde galmışam, bize çok alıp aldı sayadım. Galat bolup bu yerlere gelmişem, yandırdı canım dili sayadım, yandırdı canım dili sayadım. Yine bir könler ýatlaly Murat Öwözow, gözleri mawy. Men bulaýdym ýatdan bilýän. Vah, yolu yürek sevgiden, nerelerde gelmedim. Ken araştım yarım cevap vermama. Seyran edili günleri güzeli, yarım gelir diye vatyan diyeceğimi. Sağıt bir çen olmayı seni gelem ok. Dünya sevgilimle dolu bilem ok. Gözlerim ağır, men sormaydın dari. Arıp berse de ağır, men bir şunu verir. Indi gelýär tesirleri okumaly şajygymyzda. Ilkinji tesir ýazan dostumyz Firuza. Media tama işiňizde üstünlük, köp sag bolun. Bize Instagram sahypamyzdan ýazyp bilersiňiz. Indiki tesirimiz Resul Abbasow. Täşi Tulgenow gowy media tama işiňizde üstünlük diňe dowamly bolsun. Köp sag bolun.
Yine bir tesirimiz Qadam Maksadov. Altın gepleşi gowalyp barýan işiňde üstünlük sana köp sağ ol. Yine bir tesirimiz Türkmenim Tama. Кто читает сейчас комментарий, да, ты именно, ты здоровья тебе и счастья, спасибо. Inniki tesirimiz Qiyas Taganov Official. Xitayda okuyan kursdaşym Şamme doglan günün gutly bolsun. Bugün senin üçün aýratyn bir gün. Bir var sana bereketli, hayırlı bir ömür versin. Täze ýaşyň gutly bolsun, saglykly bolsun, baýlyk bolsun, uzak ýaşa. Ýaşyň näçe bolsa bolsun, dünýäniň bütün gowluklary senin bilen bolsun. Şunu nädip ýaltan man ýazyp bildiňiz. Biz hem şuňa aýtýanlaryna goşulýas. Inniki tesirimiz Avto Club. İlkinci like menden işiňizde üstünlük arzu etýän köp minnetdar. Inni gelýäs iň soňky tesirimize Merdan Allakow 17:59-da jan gelýär 18:01 ötýär. Kommentariýany birinji ýazyp ýetişmedim. Innik gezek synaşyk görüň hökman ýetişersiňiz. Dostlar, ýakynda meniň doglan günüm şo sebäpli saçymyň reňkini ütgetdim. Gelişipdirmi tesirlerde belläliň. Onda näme dostlar, şeýlelik bilen bölümimiziň soňuna geldik. Inniki bölümde görüşýänçä hoş, sag bolun. Hem dostlar, men geçen hepde aýdyp geçipdim. Ben geçen hep serotonin ýaplam aldım. Dostlar, kanaladır. Yo, ýalmy. Ya, aýdyp geçen. Dur. İlkinji ýarış ýok, geçirilen ýarışda. Olup medali İkinci bolupda, ikinci medali. geçirilen ýarışda sport otaýny ur goýan. Otaýny hoca pik etdi. Kazandy, doğrudan. Yıldız Jumabaýewa. Jumabaýewa. Berekella Yunus. Yunus solla Yıldız. Berekella geliyor şu tarafa. Berekella Yıldız. Ýa, ilkinji bölük bolup alatymyz. Türkmen gardaşymyz Emin Hasan. Pirkulyeva bilen Pirgulyeva. Pirkulyeva diýeni Pirgulyeva. Jeytidi ýaldan şikayet bilen olar. Jeýti bilýän. Oýnadyp diýdim. Bu oglan hem DJ hem faýda. Şotaýçy girdi. Yo, başla dur. Dostlar, nesip bolsa bu hepde. Siziň pikiriňizdir. Haýsy reper diýär. 4-nji güni çıkardyr. Könleri ýatdaş ağacymyda Bama Murat Hamdanov sayadım. Hay berekella. Şu gerek başardım, şu gerek. Ýene bir könleri ýatlar Murat Öwes gözlerim aw. Baýdym sen ýatdan bilýärsiň ýa. Gözlerim aw. Gözlerim mawy. Men şol gyzyň zary. Bolly tesir. Senin görüne göre. Şu tesirler Murat. Daşa de bolýar. Hayırdır senden murçurlan bolýar. Ben zaten daş diýenim. Ağlama. Ben daş. Bolly sağ ol şoly. Media